Assalamu alaikum, mehriban vatandaşlar. Ayratinem men mehriban YouTube kanalımın dinleyicileri. Elbette geçilen yolun täze sanyny Ahal vilayetinin Tejen etrafının Tejen şäherine Han Lezzeti kafeine bugün kimdir öýdýär? Elbette bizim aydımçı dostumuz ömrünü Türkmen toylara bagş eden meşhur aydımçymız estradamyzyň görnükli ýyllary Serdar Gelliýew. Serdar näle adaylar dost? Oğlum canın sağ mı? Bu bölümü. Bağımın aydanım. TikTok'ta görünüyor ha. Köpek de TikTok'ta teadat bilen. Nesip bolsun. Canın sağ ol Serdar. Men öz tanıyanım ilkinci bizim tanışlığımız 2002 ýyl men yegenimiň toýuna toýda aýdypdym. Öňe sen ondan men aýdmaýdy ama dogruda. Ne Serdar bu günüm netibedenden ýazgymyň ýakyndan himayatkary öz oturan kafeýimiz Han Lezzeti kafeyi ýakyndan ýardam berýär. Men sözümiň başynda Han Lezzeti'niň agzy bir işgärlerine köp sag bolsun aýdýan. Tuğulama tezenne başga da o kafeler bar. O bäri tuğulama täzatçylaryň soň aýratyn bir mihmanta ýörlügi bärden sakdasyma gülýäli bir ýaşdaýa mellap bolýan ekeni. Öňe bir näçe gitdim ýöne ha samyr içini ýene bir kämilleşdiripdirler. O netibeden sen wagtyň çağalar bilen genezim bilen gelip diýip alyp bilýän. Sanlar sag bolsun. Ömürler uzak var. Şimdi Serdarcan, gepleşimizin başında dost, bir özün barada tanıştırsaň, nirde dogulluň, maşgalaň barada, näçe dogun özüňiz, öz maşgalaň barada bir tomaşaçylarymyzy belläp geçdiň başyna. Men özüm 1984-nji ýylyň 20-nji awgustynda doguldum Tejen şäherine. Özüm bir maşgalada 4 dogan, bir gaýdy çoğulun. Özüm bir oğlum bir gaýdym ma. Tuğulama. Atlary Alhan gaýdym adam Aýşa. Canlar sag bolsun. Genezim de goý. Berekellah. Atwa goý. Canlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun Allah'tan. Sagaçlygyň bakt toýuna goýan alynan nazar topar bilen näme toý soňmak nesip etsin. Dogrudan. Canlar sag bolsun. Serdar, inni sen sunuwata nähil aralaşdyň? Senin kan aňarymyzda sunuwat işleri ýok edýän barmy? Ýok. Söyleme. Seňe sunuwata gelmeňe näme esas boldy? Ya bir aýdym üçin köprek diň dediňmi? Ýani käbir aýdýa toýda aýdym aýdýalar bolýar. Menim de aýdym aýdasyň bolýar, mysal üçin ýa. Şolar ýaldyragan bolýar. Ýa bolmasa bir zat saňa ilhamlanyrdymy? Şu bizim o ýany onu bu aýtdan başyny da döwlet Nur Muhammedow diýip. O wagt janala. Şonu dinläp aýdym uradym. Şonu öwredin ha? Döwleti. Ha. Ondan sen halipaň döwlet bolýar. Ha, halipaň döwlet. Aýwanam ýakyndan Ýakyndan. Ýakyndan isleşdiňiz ha? Döwlet Nur Muhammedow diýip kimdir oturman adamlar hemme adam tanýar. Meşhur aýdymçymy Döwlet Nur Muhammedow jany tawardyn. Şeýdip onu näçinji ýyl başladym? 2010-njy ýyl aýdyma başladym men. Aha. 2010-njy ýyl. Ay, bir aýdym. Bir günem ondan Döwletiň ýanyna bardym toýa. Toýda döwlet durdy bolýan. Dostum, eltenen bir aýdym aýtdy diýip. Anna. Ondan aýtdym men döwletiň ýolundan aýtdym da o. Ha. Döwlet ekini aýtdym. Soň näçe ýol ütketdiň? Ay, öyle ýol bolýar. Dogry diýen sebäbi bar. Bir halipaň dinleseňem, sen öz başyna bir ýol tapmaly. Men bu arada döwletiň özünden eşitdim. Döwlet özüm bolýan eken, özüň düşman bolsa. Tuğulama menim kan maslahatlaşyp kan zatlar etdik. Serdar Gelliýew. Men Serdar Gelliýew ýazjak diýdim, köp salam diýdi. Jaňa daýyn diýdim, jaň etmesin, o diýdim, jaň etse gurulaşyp bilenmi, o näme gurulajak. Buna döwletken bir söze baýdalla, ýöne sunwaty satdar bolýar. Gaýtanamazak kadyr. Düşündim, inni ilkinji aýdym öz başyna, öz aýdym Serdar Gelliýewiň aýdymy. Öz başyma aýdym. İkinji öz başyma aňarda şu döwlet bilen 4 ýyl suwlyflarda bolýardyk da bir de bir himayetkarçylyk etdi. 4 ýyl suwlyf. Aha. So ýa-ni toýda aýdym aýtdym. Şondan onuň öýdäkilerden sonra döwletde aňaryk akitdi da. Öýdi. Ondan o bile
Aydınlar toplumunu çıkardık. Döwlet bilen bile İlkinci albüm bile çıkıpdy men ýadyma düşýär. Näme aýdym bu adyşyny? Rabieli Bay Çift Halipa dağdan işlep beripdi. Aha. Näme? İnni senin gözlerinden damar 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 göz yaşlar damar. Şolaydım. Ha. Bak. Gowaydym men şol albümi bilýän. Onuň öýgüzäkleri garşy bolmady ha. Yok. Karşı olmadı onu. Ayta olarak ben gideyim. Öyle Yok. basit değil mi? Men eşdişime görä sizin usun gotuňyza kakyndan öter ejeň pakirken bollan ekeni. Oğlanlar aýtdy, awajan mysal üçin toýda da baramda toý görjegim bar sok diýip özüm tapamadyk derdarym dedi. Öýden çykan okmunda ama ýatdy ýa ejetine haýsy ejeň pakirken ýardym edýän eken. Indi Serdar ýa-ni 4 gül suwlydyň da ýakyndan ýardym berdi. Tabii 4 gül suwlajaň eder. Şu gepleşiginde 4 daşdan adama jaň eden garşy däldiňmi? Yok. 4 gülü. 4 gül suwlamak daha ýorum bolýar. 4 gül suwlamak kän aýdymçylary ýakyndan ýardym berdi. Programy. Men 4 gül jana gaty hormatym bilen agama Sağ olsun. Alo. 4 gül suwly. Salamu aleykum daýy. Hawa ýaşy daýy. Şükür daýy gürleşip bilýänmi bir 2 minut. Hawa 4 gulaga men şu wagt geçilen ýolun täze sanyny bir meşhur aýdymçy estradamyň görnükli ýyllarlarynyň biri Serdar Gelliýew bilen ýazgy dotýarym. Onuň Serdar Gelliýew de sunwata başlaýyş bar soradymy ilki bilen sizin bir ýakyndan ýardam bereniňi ýatlatdy. Menim şoň üçin size jaň etdim. Indi sizin etberladyňyz 4 Serdary bir sora bermeli. Doğru. İstenlik sorawy jogaby Serdar Gelliýewden ele mene telefon geçirýän. Ağam salamu aleykum. Başına olmuş. Gowum dörtüljan gowmam öýçerler. Hayda. Yani ben neyse yaşında aydıntada başlayara uğradım. Men Aydın Tağda 17 yaşımda başladım da. 17 yaşımda. Öyle. Neredeydim ayıp başladın? Şu neme devlet aýtdy da söýýäne oğluna şolaydım. Şo dapislaryny bilýärdim de. Devlet Nur Muhammedow aýdymlaryny. Murat diýdi, kim Murat diýdi? Devlet Nur Muhammedow. Şoň aýdymlaryny dinle. Nur Muhammed paýda seçip şoň ýoluna. Şoň ýoluna aýtdy. Doğru. Şimdi şunu sana hinne kârlardan ümüştü da oldu. Ya da onunla da şarap vardı, işlerin doktorlar aydınlar dedim ya. Yok. Dağdın aydın. Ay çoğun. Yani men yardımcı şey de şu yerun adamlarımı değil, çalıyor, paynalar. Ağam çoloğun mu aytsın yoran da gitti kımana. Onun benim dinledim seni oğlum bir hiç yapar. Arak testim yakınman. Başa kendimle milyen istine aydan yalasının ben öğrendim dedi. Karşına da şahra çıkartlar yarayım devlet kenetleriydim de. Ağam milyen kötü başın kemmişsin götüren koyuldu. Anam şeydi onunla devlet sanan dedi ne oldu onunla çok. Benim içimden bilemem toylardan dedi ağır gece var imden ötesine olanı. Aydın'a dedim ne yemek yiyorlar diye. Hiç çağış olan dedim bana dedi. Ben devletten de emriyat olurlar. Büyük bulunsan kendini ne adamı bulunursan ağın ayıktasan ayıktır olayım. Menimden ayıktır ayrılacaklar değil yani olacak. Doğru. Toylarda bulunmanın bu aydan sarada da adı diyediler ya. Bizim yine son sözüm yok. Sağ ol amca. Sağ ol. Yani sağ olsun diye. Sağ ol. Hep bunu dönmü bunu çok sürmüyor. Allah'ın arasıyım, Allah'dan böyle olanlar bir çılgın o çılgın.
kuruyorsun derendi. Bunun için iyi de bunun için var olsa yaktanman var. Bir çağrışın suyuna var ayağında. Sağ ol. Ya köy gitler olsa saat 10'da son değil. Oraya dönüp çıkıyor. Bunun cevap verdi bunun can sağ olsun. Sağ ol ağam, teňem can sağ ol. Doğru çok tatlı kendine adamın şahitsin doğru. Sağ ol ağam can, taňra kızım. Evet. Tamam işte. Bar ağam can, sağ ol. Öyle day ömrüňde gordun janyň sag bolsun. Şoň üçin ben Başım bir bozulma gitmedi. Ahlaktan gitmedi. Allah sana kuvat versin. Malabi. sag ol da. Öyle evet. Daha kantiye onun çoğuluyorsun. Sag ol. Aha. Tamam işte. Böyle ya, sag ol. Ene, dört kulağa tügeleme. Siz barada pikir gowy keni. Hakykatdan mara Serdar, men öz adymdan gürleýänne dost. Sen bir iýlinkä meňe öz ýoluň ma. Onuň köp aýdymçylar da öz ara gurulmy diýdi. Näme toýda diýä käwat sen isleseň islemeseň diýä bir muskantlaryň düşünýän wagtyň bolýar, toňdan çykylýan wagt bolýar diýdi. Çykylýar, ýöne giýip gidilýär, ony ýöne Serdar geldik diýen oglan bir bedegen şu toňdan çykan ýerini göremizok diýerler-de. Çağırın sağ bolsun. Ýa Serdar gepleşik başlamaka şu gepleşikde gitjek aýdymlar ýaz etdik ýa. Onu öňünden ýaz edip bir saatdan tuğlama toýaladalar we ýenesi we saklap durmanlydyk. Gepleşik arkaýyn ýazarlyk. Bir näçe aýdymlar ýaz etdik ýa. Indi şol aýdymlaryň içinde öz derejeliňe degişli aýdymlar amma. Mesela üçün sen güdüňi görkezän aýdym Farida. Doğru değil mi? Şol aýdym üstüne durup geçäýeli. Niye hildirdi olaydym? Ben bir yerden eşitdim olaydym ilk başka bir yerine işlenipdirmi? Niye hil oldu sen öz dilinden eşitdin şunu? Yani bizim ruhsat kampa deytir sağdan nama. Danatar Hıdyrfyň ogly Mergen Hıdyrf kursaşmyz da. Türkmenistan halk artisti Danatar Hıdyr. Mergenem ogly Mergen Hıdyrf. Dostum, sada bolan Mergen. Maya Kuliýewa adyna Türkmen Milli Konserwatoryny okuýardyk 2006-njy ýylda. 2006-njy ýylda onuň aýna okuwdan çykdyk. Studiýa bar ýa Natymal drama teatrynyň uşagyna studiýa bardy bolýan. Şonda Mergenem işleýärdi daşyndan. Okuwdan soň studiýada. Onuň agasy wa Mehmet Hıdyr. Mehmet Hıdyr, tanýamyk, kän işleşdi bile. Aýdym ýa Serdar Anurwanfa. Serdar gitarist. Aydımlarını yazıptır ama aydımını orada el bahçı Halipat adamdan işlettir eken. Ayağından Mergen'e o Serdar deyip başka da tecenne bağışı var eken ediydi ol. Şo adam Serdar aydı ya değil mi? Şo adam aydı eken 2006-njyda birinci apis çıkarttık 2006-njy ýylda. Mene tananma, menden başka Serdar ýoklaydy diýdim de. Yok geldiň de gördüýdi. 14 aýdym yazıptır. Serdar orada el işlettir hava. Dinledik oturup 14 aýdym dinledik. Taşyň bir ýerine aýtdy da saýlady. Saýlarym ýa Farida boldy. Onam aýdy ertesi Nurana Kli studiýada Berdaga bar tanýan boldy. Ýaş taşyndan tanýamadym. Şeň tanýam. Halipaň ogly artygy. Ondan şoň bilen klip edip çykardym ama. Ondan ol studiýadan aýdym çykarmaka. Gitmeke. Soraman. Aýdy ýaşda o Soraman aýtdy. Soraman aýtdy onu. Onu klip etdik soraman aýdanyň. Ondan aýanyň şonu ýaly bolup jeýdip çykardyk. Serdar şu wada watup Serdar jan bağışla bolýar. Mergen klip etdik ha. Diýmek şeýdip Mergen edilene. Onu bilen Mergen edirajaň diýär. Sanget ay bu wagt biz tanandyk onu. Ýaşlyň etdirýän näme? Yok sen onları onun albomlarını çıkarıp gördün ha sen ne yapsan albom çıkarın oğlunu. Alo. Yo. Mergen Hıdyr selamun aleyküm. Wa aleykümselam hoş geldin. Ya dost 2 minut vaktin var mı? Awwalga da saýdyk. Mergen men şu geçilen ýolun täze sany bir meşhur aýdym sen mehriban dostum Serdar geldi filan ýazgyda otur. Doğru. Hawa bir dost sen bilen bir näçe aýdymlar işläp durdy.
Ne siz muňa bir soraw bermeli, sorawdan öňürti şol Faridan döreýsi barada aýda aýsaň. Yo, ta özünden soramok sen aýda. Men bil. Aha. Onu Oraviel Halifa yazdı. Ne o? Ayağımdan bizim bulaydan şeyle kovurduk da var abi. Direkt toydaydık volyadı yazdık abi. Ondan? Evet abi canım bunu anladı. Hani bu reske klibet de abi. Ana. Bulan Serdar o gitarist var. Mehmet Çertan. Serdar Annogurmanov. Çalaydım abi. Ondan? Ay onun Oraviel'de Kaliforniya'na varıp şimdi aslında yanılırsa gidiptir. Hayrat ediyorum burada dedim. Al çıkıyor. Rahat taraf mergeni değil. Kayagam sana değdi mi? Lan benimle anlam. Sonunda. Volya bir para yanına var burada. Haydi. He, arza ettiniz değil mi? Oo. Yöne Serdar Annogurman şu adam diye Serdar geldi filan gurulasan ok diyen salam verdim. Veriye diye kan gurulasan ok diye ben aydım mağurlattı. Ben şu adam diyendim. Serdar ne yamaydım işine oldu. Bir yamartın ne zaman. Sağ ol. Şu adam diyendim. Ya değişenle ben Serdar dostdan soradım ben aydıptılar yo ne merda ettilerler Gülyan ya yani yanlışlık gidip durdu ya. Ne Merenca. Ha sen Serdar gelli fa bir istenlik bir soraw berip bilýän. Şo soraw ene sana täsir etsin. Joga men Serdar dalanýan. Ine telefonum geçsin ýa. Mergen gowmy? Ha, gowmy eçerler. Okudum gayet beraydan. Hatsleri bolşumy? Günne toya gitse mergen mi? Aha. Günne toya gitse olen bärem toydun irden alsan ha gelmesi gelini daýdylar onu oku bary bilen doktor. Günne toya gidip. Günne toya. Tabandan. Aha. Çapayf diýip kalha var tejenne. Ha o bilýär. Haýdy irden alsam toyda dur. Öýe geldikden mergen şonda beder. Can geldi de ha. Sizin adıga koyup durlar stüdyon kapısında. Talip Katar'dan çıkarılýan. Ha, var ya gat istene diýipler. Ondan Bula gynanyna bize gynandım da ýaman. Toyda kimden meme. Patalya daýda sawdyk da. Ay özümizden malay barmadyk da toya gidip. Ne barmasın ne ama bolmaýar da. Nesibedir da mergen jana. Şol ýaly bolup şey. Hay bolýar dost. Canım sağ olsun. Meryem taňar kadın gepleşigimizde telefon arkaly gatnaşan üçin gat minnetdarlyk bildirýän. Meryem bir nesip bolýar dost bir nesip bolsa bar şu Halipa bilen Emriyada ýalda daňa taraga bilen. Bir şonu ýödüm bir bile bar paýş edeli. Bolýar. Doğru dost taňar kadın sağ aman işle. Bolýar. Da diýmek aslında aydım oğurlamak Irak'tan var bari. Ay bolýar dost. Onu näme? Serdar Annogurman hem arza eden bolsaňyz, Oravielli wajibym arza eden bolsaňyz, olaýdym kimin altdan bersen şöýlegini iýip bersin. Serdar geldi fon aydymy diýip. Şol aydymy ýaňy ýerine ýetirdim da gepleşigiň ujagaşyny goýberýär. Ya ýene ýene bir aydym aýtjakmy? Faridan idinden mesela öldürücülüğüne değişti ne yapaydım aytsa? Aydınan aydı verelim tepleştirip. Mesela Cemal'ım aydı. Cemal'ım aydı acaba. Bolýar dost, onunla iyiliğini iksan aydım. Mehriban dostlar, onunla gepleşigimiň şu jagaşy ýerine hormat bilen ýa Serdar Geldiýewiň Farida diýen aydymny şeýledi, Cemal'ym diýen aydymny canly sesle ýerine ýetirdi. Dinleň, tomaş edin. Çıksın gülli önünden, al gülleri elimden, bosalsam levinden, kalma darman Farida,
çıksam güllüğünden, bosalsam levinden, al gülleri elimden. Kalmadı arman Farida, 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 senin yarım Farida. Yandırma, kıydırma beni canım Farida, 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 senin yarım Farida. Yandırma, kıydırma beni canım Farida. Saçıp bu yollara, çıksak güllü bağlara, kolun salıp kollara, yer gideyli Farida. Nur saçıp şu yollara, çıksak güllü bağlara, kolun salıp kollara, yer gideyli Farida. Farida, Farida, senin yarım Farida. Yandırma, kıydırma beni canım Farida, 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 senin yarım Farida. Yandırma, kıydırma beni canım Farida. Kara saçın çödüleyin, yüreğinden sedileyin, benim nama yazmayın sana canım Farida. Kara saçın çödüleyin, yüreğinden sedileyin, benim nama yazmayın sana canım Farida. Farida, Farida, senin yarım Farida. Yanlarıma kıydırma beni canım Farida, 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 senin yarım Farida. Yanlarıma kıydırma beni canım Farida, beni canım Farida. Gel cemalım yanıma, yara salma canıma. Gel cemalım yanıma, otlar salma canıma. Seyen diyeysem sana cemalım, ağlama kız ağlama. Seyen sana cemalım, ağlama kız ağlama. Bağ içine girmedim, terce gülüm tirmedim. Bağ içine girmedim, terce gülüm tirmedim.
ağlama Feyen diyeysim sana canım Ağlama kız ağlama Ağlama kız ağlama Ağlama kız ağlama Gatoy. Serdar sen köpülünç men bilýän özüň elmede ama jany ses aýtman. Gowurýan toýlarda zatda da. Bir şowhunnaýdym mene bolsa dinleýijiler zatlar kaýdym çaýdym mulaýmaty. Yaman kyn görüp da şunu fanagram bolsa elmede ama joý jany ses aýtdy. Inni Kurtelesin göremek, men barlığım bilemek, menen tevelemek, ölemek. Buraydım näil döretdi? Bulaydım onşan Näçinji ýyllar? 2004-nji ýylda ötýän. 2004-nji ýylda Yakup Şamradow bizim kompozitör Tarifat Yakup Can bilen Yakup men jaňa diýip tejeni çağıraýardım da gel agam albom işläp ber. Ha, berdi işläýärdi. Onun Yakup onun hödürlüğe de şulaydım maş heň düzdüm. Yani Mehrinim heň Yakup düzdü. Ha, Mehrin üstüne dök geçer. Söz koydu onu. Farida. Yok, Mehre söz koydu heňini. İlk Mehre ha? O. İlk özü heň tapýada işläp getirýär Yakup'un özü meşhurlawa diýip söz koydurýar ondan şo. Heň alan şo. Bire Mehre onu ýanky Kurtölsen gören ağam. Bizim ustad şahyrymyz anlaýaram Aýdog Düften özüne bile işleşýärdi-de. Yakup Şamradow. Onun 2 aýdym alçanna bire tansawan tehradi bire men Kurtölsen gören ağam. Kurtölsen gören ağam. Onun işläp getirdi şeýdi aýtdyk golaýdym 2004-nji ýylda. Bah. Gatoga sözler anlaýaram ka. Sözler anlaýaram. Mehrinkini öňşeýle özümüz. Evet oğlum. Nime daýdy ha? Türka heňine nemedi. Özümüz düşdür. Düşündüm. Mehre aýdymy, meşhur aýdym üçin Ahmet Atajanow hem ýerine ýetirdi. Olam bir tuğlamy süýjüligi bilen ýerine ýetirdi. Diýme onu Yakup Şamradow bilen köp işleşipdiňiz Halipa bilen. Gelsen öýdüne jaň eder. Yakup Halipada tuğlamy Hajiýat Mammedow, Kakajan Seýnhanow, Serdar Gelliw, Merdan Kakelliw albomlar mara gatlak işlär o Halipa. O Halipa bilen ýazjak gepleşik diýip boldum. Alaýmazmy kan? Alo. Yakup Şamradow, salamu aleykum. Aleyküm. Ağam men Buğanç Allah Nazarow. Ağamcan, men şu an geçilen ýolun täze sanyny bir meşhur aýdymçymy Serdar Gelliw bilen ýazgyda oturýarym. Bulam aýtdy, bir näçe albomy diýdi Yakup Şamradow Halipa işletdi diýdi. O bir näçe aýdymlary aýratýany bir meşhur olan aýdymlar, siziň aýdymlaryňyz ekenler. Hawa inni siziň etmerladyňyz Yakup ağa. Siz Serdar'a istenlik bir soraw bermeli, jogaby men Serdar'dan alýan. Ne telefonu geçirýän Serdar'a. Yakupcan salamu aleykum ağam. Aleyküm Serdar'dan gelme. Gowmam zany üçerler genjem de sağ ol. Gow. Ağam zany. Gel Serdar'dan hormat. Sen sonra vermeli Yakup ağa. Biz istenlik bir soraw. İşlesen döwrüňizde käbir eserler bardy gyzyklanýarmy? İstenlik soraw. İşlemek temagdan berip bilýäňiz. Serdar'dan işleýän käbir plan aladyň. Näme Ay ho, yuwaş edil öňki ýaly işlem zokda bu madanyny kan albom dat işlenen nokta öňki döwürdäki ýaly bilýärmi Yakupcan? Bir mahallar var 14 aýdym işläp kasete doldurulýardy bilýärmi? Ene niýe kejaýdymdan zatdan işlenäýärdi? Edil bu arada dogry maýsam kan işlenen okmada. Käwat bir aýdym. Şu bir milleti bada öň albom dili häzirim mara bir ikisi. Daha aydımın bir başına. Ola aydımın dörödüye bir sağda nereye olan kaptanını sol aydım yürürlük sol aydım. Her albom yapsan kim aydımları. Aydımların
düşünjesi gatylla. Ha. Ben goýup zähmet edýän bolyn, denäde gözüň getirdi şo marketlere giren goýury hem ýa ýöne bir duran putko kameska baran goýury Hakyky bolsa doğru aýtdyň. Ha, doğru aýtdyň. Markete giren goýury. Sen näder aýdymlaňy onun mestan aýdymy bir razna brazdy patnosda her hisi aýdymlar we biri gynançly, biri berençli, biri utupeti var. Bir ede hakkında, bir suyur hakkında, garaz bir öz neme başaracağını halka orkulayan da onu olursana baka beriye sorunu. Sonra uyup dedi bakan. Doğru aýtdyň. Hemen diýenle illaydymyň içinden bir 3-4 tane aýdym ýöräpdir diýenle şol 3-4 tane aýdym giden aýdymny arkasyna ýükläpdirýär. Hakyky, doğru aýtdyň. Sulaydım, sulaydım, şu bağısı kovay diye onu bile kaydımlarından dinleyenler son. Doğru. Albüm hedirem gerek albüm hedirem. Çünkü o da için şu albümün neyemediğini düşünün o kadar olur üstünde oturmadık. Doğru aýdýan. O bir gelen stüdyoda bir ayrım çıkarıya ki böyle bile kayacak yerde yazdılar falan yerde yazdım diye. Yine bir yazdım. O var ya karabol hiç yani mar para sahip enerji. Yani o var ya bana ya onaydım. Onun kim milyar ol yürümecek onun dingen hakçı şey diye. Hakyky. Ben yine bir albüm dörder yürüyüşüne derece son kendine bak lider olacaktır. Nesip bolsa, sağ olam. No, doğru aýdýan. Lan işläpdir, no ýa-ni häzir Dämçin nur waka hady çykypdyr. Näçin hady waka soň dine çykdy, adat döne çykdy. Kimradan soň çykyp soň näme döwürdün hatda soň tanal patam güýje awratda. Hekime dikin rahmet edip. Hani näçin indi çykarak şolaň arasynda durup aýdyp bilýän ýok. Hakyky, doğru aýtdyň. Nuryň ýany hady çykyp aýdypdyr şol aksam var. Bir Nusrum var. Kakacanım var. Halifamızım var. Hakyky. Yani şimdi çıkıbilen ok bağısı. Ne amoltur? İyi yok. İyi. Hakyky, doğru aýtdyň. İyi yok. Yok iyi dilýär diýen bağışlara var ha. Kim koyýanmyza bir üstünde durup iyi bolýar soňa. Gel. Hakyky. Gel ho şu jetmeden bolonok dip. Ahir bolur ýa-ni adam merek ýa-ni. Hakyky, doğru aýtdyň. Yüzbaşı ulu giganın yanına terekler atavali tanganayla sağ doğru yine bu işi sağlanır var doğru mu? Hakyky. Doğru yani artdan alıp orabiyeli olan. Gözün etirde ennesi gigantın yanına bu işi yanına artdan sanır. Bu işi sağlanır yapadan tutardı planı yanına çalya orin bahsine kalat bu işi var. Doğru bilen mi? Hakyky. Doğru. Yıkıcılar, hiç edip bir noktadan sonra ne güçlü var? Doğru. Varnanın güçlü var, Türkmenistan'la. Son kaptanına iyi olmadı, liderek sorar. Hakyky. Doğru aýtdyň. Aydar kop dedi, bir boynum Aydar, hazinem kop dedi, atavayım kop dedi, Nurinim kop dedi, özünde tədir olmadı. Oraya kop dedi, oraya sağlanırlar, dörüdücülüğü olmadı, kop edip çalyan vardılar. Başlarım şeyle. Doğru aýtdyň. Janyň sag bolsun. Ýakup aga, ömrüňize gorsun aga. Yo, turmat sen aýtma zatlar. Känme gowsa aýtdym. Wa eşitip oturýar, eşitip oturýar. Turmat bilýän zatlar var, näçe aýtma zatlar. Menne var şu ýaşlara näýle gidip bermeli bolsa mende kän. Sag bol. Ya bilýän agam, janyň sag bolsun. Ýakupjan, ömrüňize gorsun agam. Doğrusun bilýärmi diýe öwret ýygyň daqylary näme mowtumla tamamla aýdypdyr. Ýygyň daqylary ýa-da olur diýe, o bizim hem bilýän adamyz, başaran adamyz boljak diýe. Belki bizlerim güýçlü çıkar, bizim sözümizden profesörler bolup, onuň gowgatları çıkararlar. Suat ýöne galdyrmasak, azajyk bir wara dogry ýoldan baranok suatdyň otla. Düşündüm ha. Täzelik yok, Türkmen liği inniki ýaşlary, inniki çağalar ulup, näme soňa aýtsa belli däl. Hakyky. Janyň sag bolsun agam, ömrüňize godum, taňar gepleşim. Goşa ulum dowolary ne git boldy, näme mowdy, neden büyük bu işi täzelik, belki doýaty şoýaly soňur nişap. Agam, bolýar size de istek bildirýärler, nesip bolsa hem ýazagam inşallah janyň sag bolupdursa.
Esip bolsa. Bor. Bora. Sağ ol ya. Senin zahmet sağ ol. Senin işin güçlükler Allah. Sana rahmet Sağ ol. Sağ ol. Güzel ya. Sağ ol. Ha. Goşora verdi. Ha? Sağ Qowatlar aýtdy, halipa da näçe albomlar ýazyp görýärm. Şol ýazylan aýdymlar aýdylýar şu adam toýdu. İstesen istemesen Doğru aýtdy. Nur Neresan aýdymdy, Nur Muhammed Merelsiň, Hacı Alnan Bersiň, Gaqajan Hüýnhanowyň Hemra Rejepiň aýdymlaryny aýtman, bir aýdym aýtýarlar da ýaşlar, dogry dämi? Ana şol istenen albomlaryň hasabyny şu zatlar. Hakyky. Gatwy onu şu ýerde Kurteli sen göreňok, men barlygym bileňok. Ýa-da gölmekrin aýda. Kisemnem after slide'ymyň öz derejeliğine değişli. Ne yan olaydımları Mehriban Tomazası'da yalan bellak geçtim. Azıcık şurada gepleşimiz var. Ütte şuraya koydum ilk aydımlar yazdık. Ondan sonra gepleşe oturduk. Göremine nasıl olaydımlar ustaydı. Size dinledi yaz. Canı sağ vardı. Yalan yalan sen aydan sedin. Sen ne hali şan seyen göğün. Taşın talı gıydı gelin düdü. Gidiyen yarım sen toyun bugün. Neyleyin yaşlarlı gödün. Kürteli sen görün o, men banığım bilen o. Menin tevelim o, ölüm o, ölüm o, ölüm o, ölüm o. Kürteli sen görün o, men banığım bilen o. Menin tevelim o, ölüm o, ölüm o, ölüm o, ölüm o. Seyvi vardın kanıma, terden açtı serede kıymana. Seyyen olsan gel gıydı yanıma, orarın seni değmediler sana. Neyleyin yaşlarlı gödü. Kürtelisin gören o, men barlığım bilen o. Menin tevelim o, ölüm o, ölüm o, ölüm o, ölüm o. Kürtelisin gören o, men barlığım bilen o. Menin tevelim o, ölüm o, ölüm o, ölüm o, ölüm o. Neyleyin yaşlarlı gödün. Kürtelisin gören o, men barlığım bilen o. Menin tevelim o, ölüm o, ölüm o, ölüm o, ölüm o. Kürtelisin gören o, men barlığım bilen o. Menin tevelim o, ölüm o, ölüm o, ölüm o, ölüm o. Ölüm o, ölüm o, ölüm o, ölüm o. Sulhum alli men haladım, ödülerimden sen anmadın. Görkün aya men yanadım, oydum kalba aygıydadın. Yüreğimde adın Mehri. Dermanım cana, arzulum Mehri. İzin almana, anvarmın
ayın yoktur görküne yerde. Aşık bollum kalım derde, acıksa bolur bassam derde. Vasfın ediye sen gıznirde, gelim okyanı gelerde mehri. Dermanın cana arzulum mehri, isin almana anvarmın mehri. Çağırıp seni söylesem sözüm, görüp bormuy kara gözüm. Bedin leblere hıncı dişledim, armanım yok kısadım elim. Bolay gülüm benim bilvelim mehri. Dermanım cana arzulum mehri, isin almana anvarmın mehri. Dermanım cana arzulum mehri, isin almana anvarmın mehri. Ovamızı tenyekete bar gözün, söyledim seni ovadaşım nur gözün. Kat vermeyen şanına kadar, söyledim seni ovadaşım nur gözün. Kat vermeyen şanına kadar, söyledim seni ovadaşım nur gözün. Mektebi bar yartın şalaca yara, oğruyun karayanla yüreğime yara. Saçlarını idat yarsın dara, söyledim seni ovadaşım nur veden. Vaktaşlarını idat yanı dara, söyledim seni ovadaşım nur veden. Kadın batan yaşların, ovadıncı senin araşların. İnçe bile bedir berya saçların, söyledim seni ovadaşım nur veden. Vak inçe bile bedir berya saçların, söyledim seni ovadaşım nur veden. Yamandan Boradım men seni düşman dilinden. Kalkacan zordu senliğinden, söyledim seni ovadaşım nur veden. Kalkacan zordu senliğinden, söyledim seni ovadaşım nur veden. Vak söyledim seni ovadaşım nur veden, söyledim seni ovadaşım nur veden.
Hatta o aydımlar görýärm. Şol aydımlar şu adam sen toyda aýdýan da näçe ýyllar geçse, bu zat hiç wagtdan ölenek. Hakyky. On ömrü uzak. Yönü pesirek eser bolsa, şu eser entek meşhur olmaka yatya. Ýatja aýdylan. Kimin aydymy? Bilemem oy. Ya misal üçin käbir aydymçylar aýdýar, de plan aýdypdym diýär. Şol aýdym öldür aýdaýmasa ýatlatmada bilip bolanok da. Dogry dämi Serdar? Inni Serdar men ýa-ni ýazgyny etdiňiz, gepleşdirýän. Jan etse ýazdym. Tuğulümü halk aydym. Men ýa aýdýan öýdem okdum. Aýdam okdum, toň aýdy. Şeýle gerek men görem okdum seni. Öýdem bara tuğulümü bu aýdymlary bir estradada ilk bilen toyda da atdı diýeni ýaşlary degişli estradada meşhur halipa var, Şeýle Hacı Mehmetden dinleýärdik. Ondan halipalar aýtdy, bir näçe halipalar. Ýöne ýa-ni şol aýdymlar ýerine ýetirdim, haýran aldım men seni estrada aýdyp berip onlara. Ýa-ni gapdanda operator maksada diýeni halk aýdym gowaý diýen eken. Halk aýdym raç köprek haýşylar köprek aýtdylar diýip sondan diýdim da. Inni sen halk aýdym aýtmagy näme esas bol? Isse köp bildirýärlermi? Näme esasyny halk aýdymy gatty ýykyn edipsiz halk aýdym mara gonşan ýaş wagtymda aýdylan okdy bol. Evet, ýaşyň gitdikçe halk aýdym özüňe ýakyn elän eken. Benim diňe şo bagşy dostum Türkmenistan halk artisti Hacı Mehmetden diýen men diňe. Diňe şo aýdym. Aýdyşyny dinläp. Halk aýdym ordu. Diňe şo dinläp. Hacına. Hacı bagşam da. Saatda qaytalanmaja qadir diýilýär. Hakyky. Hiç wagt ende bilemem koýmary. Bir 100 ýyldan qaytalanamasa qaytalanmıyor. Olur ýaly yol, olur ýaly ussat. Men ama yol berýär. Hakyky yol berýär. Ağamjan, janyň sag bolsun, ömrüňe de gozun bagşyn. Janyň sag bolsun. Onu näme ýerine ýetiren aýdymlaryň ýygyderli gepleşiň ustaýyny mehriban tomaşaçylarymyzy dinledäýeri. Dogry dämi? Onu näme mehribanlar bir näçe türkmen halk aýdymlary ýygyderli bilen meşhur aýdymçymyz gepleşmeli myhmany Serdar Gellifiýan ýerine ýetirdi. Onuň gepleşmeliň şu jagaş ýerine siziň tomaşa etmeňizde inanma. Meyhananyň meýin eşden, meyhananyň meýin eşden, eşdim gany gany beglep. Aýalan şeýgale gelip geçtim yana yana beglep. Ağaçları yanar söner, öl ağaçtan hazırlanır. Deli devranı kime dönür, evrilir zamanı bekler. Bekler yanı bekler. Bekler bahay yanı bekler. Evriler zamanı bekler. Ayda bilmen, ayda bilmen. Vah alnım kıştır, ayda bilmen. Balım tomzov ya da begle.
Ay bizim boğunu defanı bekler. Bekler bekler ay yanı bekler. Bekler bekler bahay yanı bekler. Bizim bu defanı bekler. Bak evreler manı bekler. Vakit menden haber sorsan, yar yana vakit menden haber sorsan, ol yar için sergan men yok. Ay keşke yardan haber verirsen, dildar şeyi sergan men yok. Sargarip solli kullidim ay zehir bollu yana wilin feylo. Vak yara gönlürdüm gövheri dildar şeyin sergen yok. Ay 7 yıldır yade yakana, şun teleyi gayrı çeken. Ay böhrem deyip bağım yakan, fakir şeyi tergen men yok. Vakaybet mensiz ökreni aylayar men fakirani. Vak neyleyin ya sizakani, ol yar şeyi sergen men yok. Veydadın geley hey hey hey, hey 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 hey
Adam oğlu bu dünyaya gelen son at bilen avrayı alın yaşıdır. Ay kulutu sayısının bir ut penceresinde yok kalan yaşıdır. Ay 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 kalan yaşıdır. Ay hatarın görük nermayalar, hatarın görük nermayalar, ilmin kuvveti merdan erler. Ay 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 merdan erler. Ay yalıcı Tanrı'nın düşmanı derler. Emma yerinde yok yalan yaşadır. Ay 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 yalan yaşadır. Hav gel yaşadır. Vay gel yaşadır. Ay ay Maktumul ertedim dağaşmaz. Maktumul ertedim dağaşmaz. Namardadım yolla şuna karışma. Ay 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 gel gel karışma. Ya her Yazhan yerine gülmek yarışma. Toyun meylisinde yok gülen yakşıdır. Ay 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 gülen yakşıdır. Hav gel yakşıdır. Vay gel yakşıdır. Ay ay Namart köprüsünden geçmenler Park bolup deryada yok kalan yaşıdır. Ay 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 kalan yaşıdır. Hav gel yaşıdır. Boy gel yaşıdır. Ay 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 kullen peyda. Ay soramanglar yekeligin halına ödün yeke bol
olmasın ile ne peyda dostlar ne peyda. Kardeş koç yiğidin gereği birden bulur adamdadın direği. Ay ken olmasın aramatın sarığı, kuyruğu olmasa yalan ne peyda dostlar ne peyda. Oh ne peyda, ay ne değil, ay ay, ay ay. Bilmerdin 70'te yerinden kalan bilmerdin. Ay sevdiğini mereke bana bilmerdin da 25 yaştakın bilen ne peyda dostlar ne peyda. Yaşadım bilen bir yana gitsen yadından çıkarmadan yakşıylık etsen. Aydıcı bağman ya dünyadan ösedan, bana ve gelinden kıyılan ne peyda dostlar ne peyda. Oh ne peyda, ay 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 ay. Serdar, sünnet sana ne verdi? Sünnet himmedat verdi tunma. Mesela? Çağalan verdi, teygu verdi, devlet verdi. Gene zaman şu aydım sonra tanıştın ha? Göreyim, maskaramı abatlarını verdi. Asana sünnet neyime vermedi? Ay yok, himmedat verdi. Himmedat verdi. Sünnette şu adetsenni, şu da alülmedik diyen adım var. Ay yok. Söyleme. Himmedat yerine getirip. Ne tane albüm çıkardın? Ben 14 tane albüm çıkardım. 14 tane albüm? 14 tane. Ne yaptın ha? Ken aydımlar var, aytmayan aydımlar var. Şu çıkaran albümün aydımına öldüğünde ben? Öldüğünde yar vardır. Kalan min diskte duruyor var, geçirem onu da şoları. Olur, getir bir aydımlar toplum edip, ben YouTube kanalımı koyayım, tamaşaçılar dinlesin. Aydımlar toplum edip koyayım onu. Ya olmadı da ne, payitahtımun gödür yerine yerleştiren Leyla Stüdyo var, Mekancan. Gün sonra bir yağmur bir aydımlar toplum edip koyuver ya, arşivde aydımlar da alır. Doğru değil mi? Düşündüm. Ben. Şimdi Serdar, eğer de durmuşta bir adam bilen kalmalı olsan, yekiz adam bilen, kim bilen alırdın? Çağalan bilen mi alırdın? Gennezem bilen. Katı doğru. Yani
kaka da yok, ece de yok. İnsana mehriban da. Aşkalan olya da yani yoldaşın da. Awa diyor men tuğramy gennejem tanyan. Kän öýüňde durdyk gaýtdym gazaly ýaly. Awa genneje janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Awa görýärmi? Yo, oň bilen galan bardym diýse, gennejem gatýarmam mümkin. Ha? Gatýaby. Serdar, ýene bir zat men eşdisime görä siz kakadan meter eceçilik ekeniňiz. Ejeňiz elmedamatydy bir gollaýan ekenler. Ejeň sana şu dünýeden gitmek agyr degdimi? Dörejiliňde täsir etdimi? Yok, dörejiliňe täsir etmedi, agyr degdi. Ece bolady. Kynrak boldy diýärmi? Buradan gittim yani tur da öyle girsen. Gatýaby. Serdar, ýene şeýle sorap. Enne belki soram ýanky bilen beren soram bilen belki meňe sormagan mümkin. Belki meňe sormagan mümkin. Ýöne men ýekece gydyklandyrýan soram. Tomaşaçylar meňe sorap aralykda aýyrdym bilen ýene sorap köp paýşa diýerler. Näme üçin sorap beren okdy? Ene şu perdana görýän hany. Perde de şu. Şu perdeden aňyrda şeňir bir näçe gidiren adamlar wada ýakynna. Awýa mehriban kakam saňa kän gollaw beren adam da kakam ady näme diýip? Sapar. Saparaga. Awa kän gollaw beren adam, abreýli adam ödem bir hormaty münasip bolan adam biz tanaýas ony. Indi şu ýanky perdeden aňyrda bir topar gidiren adamlar bar. Ýöne sen iniş oturan yerimiz näşe hanede kafeýinde bir oturyp bir adam bilen çay içip çöre ýemeli bolsa az wagt güni 8 saatlyk. Şo perdeden aňyrda bir adam alyp bilýär. Başga adam alyp bilemok. Ýekece adam alyp bilýär. Bir agadan kim alardyň ýa? Ejem derdim. Ejem ha. Ece erizatda. Şahirde şeýle cümle bar da Serdar. Gece guşdy uçup gitseňde ýyryç, ganat ýaýyp dolanaryn ýanyňa, hem gaşyňda ýüzüm sallary tüýrün düşünmän näme üçin aglaýanyňa. Bolmarsa şeýledir-de ejeme ekläp saklap ýaňasany goşanyny gitmek bilen boluberýär diýýärse ejemene uğramakçı goşanyny. Eýlenjekdim entek seniň ýanynda kiselem aşykly jügüm şänekli wagtyn pikirmeden närsing ogluňa başga bir bolar idi şärikli. Ýöne nirde bolsam men şu mekan hemem seniň mehrem kesbin küýteler. Emma eje ağlamagın ýyryç ýyllarny ol biziňki diýseler diýär şahir atyjanyny berdi. Berdajan mehriban Käbäň Nursun näýetsin dost. Lajan baran jaý cennet bolsun. Hawa ýedimnäkilerine sabr bersin daim. Şu gepleşde başga aýdasyn gelýän adyma. Konuşan köp tanata boldan aýtdym. Naktatçan, naparat. Konç Allah'ın zarf topar. Konç Allah'ın zarf topar. Havardan aýtdym dostum. Silap. Ödüm gelip ýazdyň da dost. Hawa. Taňar ýapkadyn döwletiň artyn çağırjyklaryna on. Allah jamyndan elem işiň uğruna bolsun dost. Taňar ýapkadyn. Sag ol. Sebaserda jan sen şo münasip bolar. Münasip bolar. Men dogry etjek. Mehriban tomaşaçylar Tungatda bir näçe ýakynna gatnaşan aýdymçylar Tungat düşkärler bar da. Ýöne şolaň içinde häzir aýdaýyn. 10 sany babartyp 10-nyň içine girýän dostum. Sag ol. Şolar ýaly bolan. Minnettar. Sag ol. Minnettar. Bu gepleşgen tomaşaçylar bir gowy kabul etse, bir halkyň gowy söýýän eser bolsun. Allah gowy gepleşikler bolsun. Sag bolsun. Onu näme? Sözümün soňunda ýene saňa ulluka minnetdarlygymy bildirýän. Ýa-da gelip ýadan soňam
Doğrusunu aytsaň, ýalan sözlemeýin şuýda bir saniyene bir mihman çağırdım da atlaryny aýdyp oturmaýyn. Ama şolar gelip bilmediler. Men gelip bilmediğini gıynan ya. Yani görüp oturan sonra kengirem. Üstüne gelip yazamda da kıyım görüp ama idine maydı oturmayın. Yani sen tuğulama geldin. Hem sağdanlar, yükleri, operatörler yani sağdanlar. Atazan ne yapsın? Atazan hem razan hem tuğulama dipte çalı. Tesi restoranı, toyulcan var. Belli meşhur operatörler biri, kova operatörler biri. Şu oğlanları da köp savurdu. Ne diyen canım savurdum. Şu meşhur aydım. Şimdi Serdar dostumu da kollap. Şu gepleşikler kov yaz gitmeyim öyle. Esasat şu gepleşin ödünü bir iyisiden ustaatları halka yetirmek. Ben bağır maksadım. Hormatlı arkadağı kahraman Serdar'ımız Halipa Şahart Ulur Mektebi Türkmen halkına soğuk etti de. Şu mektebin esasında da iyisiden ustaatları boy yaşlanmadan bilsin. İnniki yaşlar şu vakti sunat edip veren yaşların Serdar Gellif'in nemedenini bilmeyen şolar. Ya belli bir artistin neme iş edenini bilmeli. Kim mırttırır, neme iş ediptir. Doğrudan men diýär. Joň üçin köp sağ boldy. Mehman vatandaşlar yeni bir gedek şu gepleşimde ýakyndan ýardam beren ona haladeti kafeine tuğulama yazıda batıyor. Berde telefon belgesi var eken 862 46 65 55 telefon belge. Ne gowda adı var mı? Yol olur eken mehribanlar mara gidip baryan orsoğum levaba gidip baryan orsoğum könü sakadip bir restoran vardı. Mario Lila'ya da şun arkaca ýönde ýerleşýän ekeni. Men şunun bilen aýdýar, şu tak gelmek maslahat beren tejenin ýaşaýjylar size Qatar kaýyn bolýany geçip baryan ýolçularyň şu taýdan bir naharlansa qıynanmaz mı kanya? Eger de qıynansaňyz maňa aýda ýazaýyn maňa. Men şeýle jogap berip bilýän. Howgoç Allahna zap toparmada köp sawalsyny aýdýan ýigitler toparma jan sawal aýratdynym öz ýakyn operator maksat Avdiýew köp sawalsyny aýdýan. Elbette mehriban tomaşaçyny her gedegem ýatla diýanlar, her gedegem aýdýan siziň haýşydan mihmanlandy. Men şolary hökman suratda jam edýän ýanlaryna da barýan gerek bolsa şu mihmanlary men hormat bilen ýazak goýan näme edip hemmesi bir sen diýen wagtyň boşam däller aladalar we ýenesi we inni kaýwa ýöleňe soň goýup da goýulyň diýerler. Oşoň üçin pikir etmäň, näme üçin bir haýşydan mihmanyma da ýazan wagtdan hemmesine ýazýar. Elbette şu ajaýyp türkmen halkyny oňdan dünýede, oňdan durmuşda bagtly ýaşadýar. Hormatly arkadaşlar kahraman Serdar'ımda köp sağ olmaýdy. Oy olan zanlar sağ olsun, tutýan tutumly işleri elbende ama rewaçlyklar beslensin. Mehribanlar köprek tesirler ýazyn. Siziň tesirinizi men okaýandym, ýeken ýaltanma. TikTok'da kan okamap, YouTube kanalymda okaýan. Zanyňyz sağ bolsun, siz meni ýigrenme, menem sizi gowurýar.